Salam millet. Siz bilen Sayç. Taze trayım size yetiresim gelýär. Dinlen lezzet alın. Gowja bolsa gowja diýin. Gowja däl bolsa gowja däl. Gittik. Bilýän menämi? Husyan ýelem seni atladyja. Biz ýaly adamlaryň açma talgasy kalam bilen kagyp olaýady. Ya Sayç. Bakalla içilmedik sonun için şerafım. Kulakta utulan sevgimin ervet kulkusu. Yine 8 aydır hat gelmeyen maylıma karaşyan yazarsın salam deyip belki sen. Yok özüme yalan söyleyen, yapan kapımdan yine girel gözleyen, özümü yıkıran hasetlerimin bir üçün başım eğip bağışla deyip ağlap gelmeyen, 7 ay 2 gün 16 saat onların kazanan puluma aç gezeceğimi bilsemem, elini kısma deyip başka kıyılan yanına atsızca parmağını yüzü kalıp ılgadım. Bilýänmi şo wagt görmek isleýän dadım nämedi? Gülýänsiň bana dünya bir köpük ýalydy. Sen üçin kagyza dökülen sözüň sany ýok. Umuman gysga dil bilen maktym dälidi. 2010-njy ýylyň güýzüni ýatlasaň beýnim ýüregime käýe başlaýar. Saňa tarap bildirmänjik döňüp baksamam, ýeke galymda özümi kagyza taşlaýan. 2010-njy ýylyň güýzüni ýatlasaň beýnim ýüregime käýe başlaýar. Saňa tarap bildirmänjik döňüp baksamam, ýeke galamda özümi kagyza taşlaýan. Ýene kalam, ýene depter, sen hatda pikirler, ýadylmana münasip köňüldäki setirler. Ökünýänim öfem tolkun bilen saňa ýetirler, pikir setir tüsseler, işini bitirler. İşini bitirler, bitirler. Sayç. Ya yekelik Söýänleriňiziň gadyryny bilen adamlar ýel çalan aýagyňdan hiç wagt peýda bolmaz. Sayç, oýlanyň.